Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Haçanna musulman kişe in gowwarayan kişiyin kim diýlenle musulman kişi näme jogap bermeli? Hawa musulmanlar onlar. Haçanna musulman kişi in gowwarayan kişiyin kim diýlenle musulman kişi pikirlenmän gönü bermeli jogaby Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bolmalydyr. En hayırlı ve en gowwaslar özünde cemlen kişi peygamberlerdir. Peygamberlerin en hayırlısı ve en üstünü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Musulmanların en gowwarayan kişisi ve ilkinci bilen görelle alyan kişisi Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bolmalydyr. Musulman üçün Peygamberimizden üstün, Peygamberimizden aziz hiç kim bolmaly däldir. İlki bilen Peygamberimizdir, sonra başka kişilerdir. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Buhari'de gelen hadisinde diye "Thalathun men kunna fihi vecede halavetel iman en yekun Allah ve rasuluhu ahabba ileyhi mimma sivahuma ve en yuhibbel mer'a la yuhibbuhu illa lillah ve en yakraha en ya'uda fil kufri kema yakrahu en yuqzafa fil nar." Kimde şu üç vasf bolsa, şol kişi imanın lezzetini alar. Allah Teala'nı ve onun Resulünü hem zattan gowurmak. Bir kişini dine Allah üçün gowurmak ve imansızlıktan göğe oda atılmaktan korkuşyaly korkmak diye. Demek nämeken? İlkinci bizim gowurayanymyz Allah ve Resulü bolmaly. İkinci zat nämeken? Bize imanın lezzetini alırjak zatlardan ikincisi nämeken? Bir kişini gowursagam, bir kişini ýigrensegem Allah üçün gowurmaly, ýigrensegem Allah üçün ýigrenmeli. Pul üçün, wezip üçün, awra üçün, owadan üçün ya başga zat üçün däl. Aramyzdaky doganlyk, dostluk näme esaslanmaly? Allah'ın razylygyna esaslanmaly. Ve Allah Teala bize iman nigmatyny beren bolsa, musulman bolmaklyk bize müyesser eden bolsa, imansızlykdan, kapyrlyga gaýtmaklykdan goýa ýanyp duran oda seni biri atjak bolsa nähile korkarsın? Şol hili imansızlykdan korkmaly. Ene şu üç vasfy özünde jemlen kişi Peygamberimiziň diýşýäli imanyň lezzetini alar. Musulmanlygynyň hem gadryny biler musulman doganlar. Ve Sahih Buhari ve Sahih Muslim hadis kitaplarına gelen başka hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi ve waladihi wen nas ecmaîn." Men siz üçün ene ataňyzdan, bala çağaňyzdan we insanlaryň ählisinden has aziz, has söýgüli bolýançam iman etdiňiz bolmaz diýe. Sahih Buhari'de gelen hadiste şeýle haber berilýär: "Kunna ma'an Nabiy sallallahu aleyhi ve sellem ve huve ahizu bi yedi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Faqala lahu Umar: Ya Resulallah, la anta ahabbu ilayya min kulli şeyin illa min nefsi." Sahaba diýär, Allah onlardan razı bolsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen bile oturduk. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ömer radıyallahu anh'ın elinden tutup oturdu diye. Şonda Ömer radıyallahu anh ona aýtdy diye: "Ya Resulallah, sen benim üçün özümden başka ähli zattan has ezizsin, has gowsun" diýdi. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: "لا والذي نفسي بيده حتى أكون أحب إليك من نفسك." Onna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "Ýok Ömer" diýär. "Canım elinde bolana Allah'a kasam bolsun. Men sana diýär, özüňden hem eziz bolýançam bolmaz" diýär. فقال له عمر: فإنه الآن والله لا أنت أحب إلي من نفسي. Onna Ömer radıyallahu anh aýdýar: "Ya Resulallah, wallahi diýär, mundan soň indi sen maňa diýär, öz janymdan hem ezizsin, sen men üçin öz janymdan hem has söýgülisin" diýär. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: "الآن يا عمر" diýär. Peygamberimiz aýdýar: "Ya Ömer, inni boldy" diýär. Ene biziň hem musulman doganlar görüllämiz
ilkinji görellämiz we en gowwarýanymyz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bolmaly. Ondan soň ene Peygamberimiziň sahabalary, Peygamberimiz nähile gowwarypdyrlar. Peygamberimizden soň biziň görellämiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň sahabalary, yani ilkinji nesil musulmanlar, Peygamberimiziň yetişdiren musulmanlary. Peygamberimizden soň biziň görellämiz sahabalar. Görün sahabalar nähile Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gowwarypdyr. Wallahi sen maňa diýär, ya Rasulullah, janymdan hem beter näme edisdiň diýip aýdýar Umar radiyallahu anh. Sahih Buhari ve Sahih Muslim'de gelen hadiste şeýle aýdylýar: "Enne a'rabiyyan qala li Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem mata as-sa'a?" Qala lahu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem: "Ma a'dadta laha?" Qala: "Hubballahi ve rasulihi." Qala: "Ente ma'a men ahbabt." Bir bedevi, yani çarwa Arap gelip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme "Ya Resulallah, kıyamet kaçan kopya?" diýip soraýar. Onda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "Sen kıyamete näme taýinledin? Ýagny näme kıyametin kaçany kopjak, näme etjek? Bugün kopar, ertir kopar, 100 ýyl soň kopar, 50 ýyl soň kopar. Mesele kaçan kopjak däl. Mesele biz haýsy amal bilen kıyamete barýas. Biz kıyamet üçin, ahiret üçin näme amalymyz bar? Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ol kişe näme diýär? Sen kıyamete näme taýinledin diýär. Onna ol kişi aýdýar: "Hubballahi ve rasulihi." Allah ve Resulüne bolan söýgümi taýinledim diýär. Kan amalyma ýok, emma näme? Allah ve Resulüne meni wepaly diýär. Şol ikisini men hemme zatdan, Allah Taala'nın onuň Resulüne hemme zatdan gowwarýan diýär. Şolara bolan söýgümi taýinledim diýär. Onda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oňa näme diýär? "Ente ma'a men ahbabt." Sen onna diýär, gowwaranlaryň bilen bile bolarsyň diýär. Ahirette. Sahabalardan kabiri diýär, Allah olardan razy bolsun. Musulman bolanymyzdan soňra diýär, Peygamberimiziň şul aýdan hadisine begenişimiz ýaly hiç bir zada begenmedik diýär. Çünkü biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gowwarýas, biz Ebu Bekir gowwarýas, biz Ömer gowwarýas diýär. Edil olar ýaly amal edip başarmasagan biz olar gowwarýas diýip aýdýar. Yine de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Muslim'de gelen hadisinde diýär: "Min eşeddi ummeti li hubban nasun yekunu ba'di yawaddu ahadukum law ra'ani bi ahlihi ve malihi." Menden soňra diýär, ümmetimden meni şeýle bir gowwarýan kişiler bolar, hatta olardan biri meni görmek üçin maşgalasyndan we mal bulkundan geçmeli bolsa da diýär, meni görmek isler diýip aýdýar. Ve musulman doganlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gow görüp ona eýermek, her işinde onu görelle almak, her işinde Peygamberimiziň ýören ýolundan ýöremek, şol ýolda dogurdurmaga çalışmak, amal etmäge çalışmak, Allah Taala'nın razylygyny kazanmaklyň ýeketäk ýoludur, başga ýol ýokdur. Eger Allah Taala'nın razylygyny kazanjak bolsak, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gowwaryp, şonu görelle alyp, şonu nusga alyp, şoň ýolundan ýöremelidir. Her işimizde, dini dünýäwi her işimizde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň sünnetine göre bolmalydyr. Şol sebäple Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran surasının 31-nji ayetinde "Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum wallahu gafurur rahim." Ayet ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diye ayet olara. Eger Allah Taala'ny gowwarýan bolsaňyz, maňa itaat edin. Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme itaat edin. Şonna Allah sizi söýer we günahlarınızı bağışlar. Allah Taala bağışlayıcıdır, merhametlidir diye. Elbette Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gowwarmak, dilde diýmek bilen tamam bolýan däller musulman doganlar. Şuna gow düşüneliň. Ýöne dilim bilen ya Resulallah, Peygamberimiz men gowwardym, men janymdan beter gowwarýan diýip ýöne gowrusy da diýmek bilen Peygamberi soýmaklyk, Peygamberi gowwarmaklyk tamam bolýan däldir.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem qowwaryanymyzy amalımız bilen subut etmelidir. Bizim şol amallarımız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi qowwaryanymyzyň alamatydyr. Gelin görelim musulman doganlar şol alamatlardan käbiri nämeler? Yani Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi bir kişinin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi qowwaryannyň alamaty olan amallar nämeler? Birincisi, dirka Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dirka we dünýäden gaýdandan soňra onuň ýoluna wepaly bolmak, sünnetini ýaýratmakdyr. Bu işi dirka sahabalar etdi. Dünýäden gaýdandan soň hem olaryň ýolundan gelenler etdi we häzir kuna çenlik hem näme? Peýgamberiň ýoluna ýöreýän musulmanlar dowam edýärler şu ýola. Ýani näme? Peýgamberimiziň ýoluna wepaly bolup, sünnetini öwrenip, amal edip ýaýradýarlar. Sahabalar, yani ilkinci nesil musulmanlar İslam'ı ýaýratmakda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme kömekçi boldular. Mallaryny we janlaryny İslam üçin pida etdiler. Ve bunun için hiç bir gözlerini hem kırpmadılar, kirjinlenmediler. Savaşlarda bedenlerini Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme kalkan edip can pena boldular. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünýäden gaýdandan soňra hem sahabalar İslamyň ýaýramagy we ýeňiş üçin dünýäň çar kunjuguna gidip İslam'ı ýaýradyp jihad etdiler. Sahabalardan soňra gelenler hem şeýdip dowam etdi. Ve musulman doganlar hak batyl savaşy, hak batyl göreşi häzir kunna hem dowam edip dur. Eger Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellemi gowy görmekde, ona wepalylykda dogurçul bolsak, şuň kunna hem onuň sünnetini öwrenmeli, şoňa göre amal etmeli. İslam'ı ýaýratmak bilen onuň ýoluna hyzmat etmelidir. Sahabalar ýaly gerek bolsa malymyzy we janymyzy şu ýolda goýmalydyr. Şonda musulmanlyk öňe gider, şonda din öňe gider. Her kim malyndan, janyndan gorkup haka öwrenmän otursa, ýa-da öwrenenden soň amal etmän otursa, ýa-da öwrenip amal edenden soň maňa başyma bir zat gelýärmesin diýip dümüp sus bolup otursa, bu din musulmançylyk nädip ýaýramaly? Ondan gorkup, mundan gorkup, bukulyp otursa bu islamçylyk, musulmançylyk nädip ýaýramaly? Eger Peýgambere sallallahu aleyhi ve sellemin ýoluna wepaly bolsak, Peýgamberi gowwaryan çynlykay dogurçul diýen bolsak, onda Peýgamberimiziň ýoluna sallallahu aleyhi ve sellemin ýoluna hyzmat etmelidir. Ene Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gowwaryan adamlaryň birinji alamaty hem şoldur. İkinji, söýanyny eýerýändir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi gowwaryanymyz çyn bolsa, onuň buýruklaryny berja etmeli, tawşyryklary bilen ýaşamaly. Şonu söýdüň bolýa, şonu Peygamber gowwardyň bolýa. Dilim bilen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman ettim deyip ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gowwaryan deyip ýaşaýşyňda onuň sünnetini özüňe görelli almasaň, onuň tawşyryklary we buýruklary bilen hereket etmeseň, ol kişi ýalançy kişidir, dogruçul däldir. Musulman kişi ibadetyny Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi görelli almaly, şol hile ibadet etmeli. Edep ahlagyny Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem görelli almaly, şol hile bolmaga çalışmaly. Toy tutanda Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellemin toýýalak toy etmeli, öwre düşýälek etmeli, şonuň şeriatyna görä etmeli. Özüňizi terada goýuň, ölçäň. Şol bolup duran toýlaň aglaby bölegi Peygamberimiziň öwreden toýmy? Ya nusxasy kafirlerden alınan toýmy? Ene şeýdip öz amalymyza seretsek, Peygamberimiz biz gowwaryan diýäse hemmemiz çyn biz dogruçulmy ýa dälmi? Şonda biziň amalymyz gorkalar durar. Ýasynda Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öwre düşýälek bolmaly. Peygamberimiz nähile ýas tutup tutmanlarmy ýa biri dünýäden gaýdandan soň nähile jaýlapdyr. Jaýlanandan soň
edilmeli düzgün nizam ne hilek bolupdur? Bizim şu at gedip yoruşumuz şol hilek mi? Ya başkaça mı? Doğrusul bolsak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine göre düzeltmeli. Sevda edende Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in şeriatine göre hareket etmeli. Halal olmalı. Riba, sütxorluk etmeli değil. Doğrusul olmalı. Geyinişimizde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in şeriatını ve geyinişini görürle almalı. Baravur şol kirek bolup başarmasagam, şoňa ýakynlaşyk bolmaly şoň sünnetine. Bolmanda şeriatyň Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şeriatyna goýan umumy kadalary bozmaly däl. Ene musulman doganlar, Peygamberimizi söýýän kişiň ikinji alamaty hem şuldur, söýýanyny eýerýändir. Peygamberimiziň diýeni bilen bolmaly. Yine bir alamatı musulman doganlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme köp salavat aytmaly. Dine aleyhisselam diýmek bolmaýa, kem galyandyr. Sallallahu aleyhi ve sellem diýmeli. Sallallahu aleyhi ve sellem diýmeli. Käbir kişiler Peygamberimizin ady tutulanna hem gurulaman oturýar. Ya bolmasa Peygamberimizden gurrun edilenne sallallahu aleyhi ve sellem adati bir adamın gurrun edilýän ýalakka edip gurulaýar. Bu Peygambere karşı edepsizliktir, terbiyesizliktir. Senin vazifen näme bolsa bolsun, sen prezident ol, başkasy ol, sultan ol, han ol, kim bolay, nirede bolsaň bol, tapawudy ýok, resmi gaýry resmi. Eger de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ady tutulsa, hökman musulman kişi salavat aytmalydyr. Yine bir alamatlarından biri Peygamberimize söýgüň, Peygamberimizi gowwarýanymyzyň alamatlarından biri musulman doganlar, Peygamberimizin ähli beytini ve sahabalaryny gowwarmak. Peygamberimizin ähli beyti diýärimiz Peygamberimizin maşgalasy, nesli, ayallary, Peygamberimizin ayallary musulmanlaryň eneleri. Ondan soň Peygamberiň çagalary we umum Peygamberiň ähli beytini gowwarmak, söýmek we sylamak. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabalaryny gowwarmak, olaryň kadryny bilmek, olaryň ilmine gaýdyp barmak. Her bir işimizde Peygamberimizden soň sahabalar nahilek edipdir. Ilmda, ibadatda, takwalykda, zikirde, bütün işinde gücünde ahlagyna nahilek bolupdyr. Olary seyretmek, şolary görle almak, şolary gowwarmak, sahabalar haýyrda ýatlamak, sahaba dil zodyan, munafyk we zyndyk adamlary ýigrenmek. Ene Peygambere bolan söýgüýümizin we wepalygymyzyň alamatlarynyň biri hem şuldur. Ve yine bir alamatlarından biri Peygamberimiz gowwarýan kişiniň Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine ters hareket edýän bidgatçylary halamazlyk. Eger biri gelip sizin öýüňize girip öýüňiziň içinde isleýişi ýalakka hareket etse, hiç kim şoňa razy bolmaz. Edil şonuň ýalakka din biziň hemme zadymyz. Biri gelip bizim dinimizi ağzına geleni gurlap dursa, delilsiz gurlap dursa, ol var eken, bu yok eken, özüne adı näme bolsa bolsun, ahun bolsun, pir bolsun, kim bolsa bolsun, delilsiz zatlar gurlap, halka azdırıp, men evliya, men pir deyip, ya şuna mendaş atlan, ya olmasa tasavvufçu deyip, sohbu deyip, sözlerin aşağına bokulup, dine bidgatlar salıp oturan bolsa, şol insanlar hem yigrenmeklik, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine wepalylygyň alamatydyr. Edil öz ayalyň gawanşyň ýalakka Peygamberiň sünnetini hem gawanmaly. Öz gyzyny keseki gözlerden goraýşyň ýalakka Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini hem goramaly. Başaranyndan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünneti barada delilsiz näme kellesine gelse gurlap oturan adamlardan näme bolmaly? Musulman serasap bolmaly, olar halamaly däl. Gynazakda şuň kunna käbir musulman doganlarymyz şu meselede gowşaklyk edýär. Ay öz gurna gezip bör näme bidgat estede ziýan ýok. Ýok, musulman doganlar edil arak we şarap şuňa meňzeşdaklardan äge edişimiz ýalak bidgatçylardan hem äge etmeli. Ki bidgatyň islama we dine musulmanlara berýän ziýany, bidgatyň üstünde orta çykýan agzalylyklar arakçylaryň, şarapçylaryň, ogurlaryň, paraxorlaryň çykarýan ziýanyndan we berýän agzalylygyndan ýa şuňa meňzeş erwetlikleriniň has uludur. Gowudyp pikirlenseňiz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýmedimi? 73'e bölünürsünüz. Birinin galyny cehennemidir diýdi. Siz men we sahabalarymyň ýolundan ýören diýdi. Eger de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gowwarýanymyz çyn bolsa,
Eger Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme biz sünnetine vefalı olsak, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine ters hareket ediyen bid'atçılar hem bizi halamalı değerler Müslüman doğanlar. Allah Teala bizi özünü ve Peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi qovurayan ve onun yoluna yürüyen takva bendelerinin etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.